Türkmenistanda 12 Mart'ta geçirilecek ýerki prezident saýlawlaryna dalaş şäherleri bellige almak çäresi tamamlanan wagty kandidatlaryň saýlawçylar bilen duşuklary dowam edýär. Adatlyk radiosynyň Türkmenistana habarçylary prezidentlige dalaş edýän Serdar Berdimuhammedowyň saýlawçylar bilen duşmak üçin sewitleri edýän saparlaryna hamana döwlet başlutany gelýän ýaly taýýarlyk görülýändigini habar berýärler. 20 fevralda Aşgabatda saýlawlary we salat alşyklary geçirmek boýunça merkezi toparyň nowatdaky mejlisi geçirilip, onda dalaş ýerleri hödürlemek hemde bellige almak çäresiniň tamamlanandygy yglan edildi. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatyna görä, Türkmenistanyň prezidenti wezipesine bellige alynan 7 dalaş ýeriň üstüne 22 fevralda ýene 2 sanysi goşuldy. Aşgabat şäherinden we Daşoğuz welaýatynyň raýatlaryň teklipçi toparlary tarapyndan hödürlenen bu dalaş ýerleriň biri Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutunyň ilmi işler boýunça prorektory, pedagogika ilmlarynyň kandidaty Hydyr Nunaýew. Beýlekisi Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Daşoğuz welaýatynyň Saparmyrat Türkmenbaşy adynaky etrap komitetiniň başlygy Maksat Ödeşewdir. Saýlawlary we salat alşyklary geçirmek boýunça merkezi toparyň prezident saýlawlaryna dalaş ýerleri bellige almak çäresi jemi 9 kandidat bilen tamamlanan wagty şu günler käbir dalaş ýerleriň saýlawçylar bilen duşuklary dowam edýär. Adatlyk radiosynyň Lewap welaýatynyň dolandyryş merkezi Türkmenabad şäherine habarçysy prezidentlige dalaş edýän häzirki döwlet başlygynyň ogly Serdar Berdimuhammedowyň saýlawçylar bilen duşmak üçin sewitde etjek saparyna güýçlü depginde taýýarlyk görülýändigini habar berdi. Serdar Berdimuhammedowyň 23 fevralda sebit etmegine garaşylan saparyna dalaş şäherde elde prezident gelýän ýaly taýýarlyk görülýär. Aeroportdan Türkmenabad şäherine gelýän ýoluň ugrunda ýowurlar geçirilýär. Bu ýowura 100 çemet adam gatnaşyp, olar ýoluň ugrundaky ikil meýdanlaryny, soltandy hasyl otlary arasalaýarlar. Bu ýoluň ugrunda täze arçalar ekilýär. Diýip ýagdaýdan habarly Çeşmämez 22 fevralda beren maglumatynda gurrun berdi. Şeýlede şäheriň bir tarap Türkmenistan köçesi we onuň ýan ýodalary ýörite ulaglar bilen ýuwulýar. Köçäniň ugrunda ýol hereketiniň düzgünlerini işaret edýän çyzyklar täzeden ak reňke boýalýar. 21 fevraldan bäri köçe bölükleýin ýapyk bolmagynda galýar. Bu bolsa şäheriň beýleki köçelerinde ulag dyknyşyklaryny emele getirýär. Şäheriň Niýazow köçesinde sürüjüler ulagyny erketmekde we ýol hereketiniň düzgünlerini berza etmekde kynçylyk çekýärler. Sebäbi her çatrakda ýüzlerçe ulag dyknyşygy emele gelýär. Umuman Serdar Berdimuhammedowyň taparyna onuň hutkakysy gelýän ýaly taýýarlyk görülýär. Diýip Çeşmämez bellidi. Mundan başga-da 22-23 fevralda şäherde hususy awtobuslaryň gatnawyna gadagynçylyk ýerdildi. Bu bolsa şäher ýaşaýjylarynyň bir ýerden başga ýere sapar etmeginde bökdünçlikleri döretdi. Döwlet awtobuslarynyň içi ýolawçylardan doly bolup, köp adam olara sığmaýar. Şäherde transport serişdeleriniň ýetmezçiligi emele geldi diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran yerli ýaşaýjy aýtdy. 23 fevralda bir tarap Türkmenistan we Niýazow köçeleriniň ugrunda awtolawlary goýmak hem gadagyn edildi. Şeýlede bu köçeleriň ugrundaky dukanlaryň ýapyk bolmalydygy barada hem buyruk berildi. Bellesek şuňa meňdeş taýýarlyk çäreleri adatça prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň welaýatlary edýän saparlarynyň öň ýanynda bolup geçýär. Resmi metbuata görä Serdar Berdimuhammedow 21 fevralda Daşowuzda saýlawçylar bilen duşdy. Şeýlede 22 fevralda Daşowuzda başga-da 2 dalaş ýeriň saýlawçylar bilen duşugy boldy. TDH ähli dalaş ýerlere saýlawlaryň öň ýanyndaky wagt işlerini geçirmek üçin deň mümkinçiliklerin kepillendirilýändigini habar berýär. Ýöne habarçylarymyz beýleki dalaş ýerleriň saparlary we saýlawçylar bilen duşuklary barada tas hiç kimiň bilmeýändigini aýdýarlar. Bellesek Serdar Berdimuhammedowdan beýleki dalaş ýerleriň atlary ýurdun syýasy durmuşynda häzire çenli tas eşidilmendi. Şeýlede resmi we ýarym resmi medianyň maglumatlaryny nazara alanmyzda olaryň saýlaw kampaniýasy babatynda alyp barýan işleri ýa-da işden çykyşlary hem göze ilmeýär. Adatlyk bilen söhbetdeş bolan DWT toparynyň lideri Murat Gurbanow bu dalaş ýerleriň bir aýdan hem az wagtyň dowamında ýurdun ilatyň kynçylyklaryny öwrenip maksatnama taýýarlamagynyň we bular barada ilatyň öňünde çykyş etmeginiň mümkin däldigini aýdyp, olary saýlawlaryň demokratik ýagdaýda geçirilýändigini görkezmek üçin saýlanyp alynan aktyorlar diýip atlandyrýar.
Olar ýöne bir ýerde işlän adamlar, "Ay daway, sen ine häzir dalaşar bolmaly, ýok-ýok buyrugy wa gahrman arkadan buyrugy wa bolly." Şeýle belirlenen adamlar, olar görgüller diýen zatdan bilen ok ýöne prosedura boýunça saýlawlar demokrat etmek üçin aktyorlar. Şoň üçin olar hiç kim dinlänok, halkym tananok, halka olar tanatmak mecburlugy ýok. Atası oğlunu prezident etip koyanlar. Deyip Gurbanov aýtdy. Türkmenistanda şu wagta çenli geçirilen hiç bir saýlaw awraýly halkara synçylar tarapyndan erkin ýa adalatly diýip hasaplanmady. Synçylar duýdansyz öwlan edilen irki prezident saýlawlaryny Türkmenistanda häkimiýeti atadan ogla geçirmek synanşygy häsiýetlendirýärler. Bu aralykda Aşgabatda habarçymyz raýatlaryň saýlawlar barada pikir etmeýändigini, olaryň esasy aladasynyň saýlawlardan soňky durmuşdygyny habar berýär. Adamlar umuman hiç sadyň üýtgemejekdigini bilýärler. Ýöne olar iň bolmanda 2-3 ay adyk gytçylygynyň aradan aýryljakdygyna we bankomatlardan bökdönşsiz pul naklaşdyryp biljekdiklerine umyt baglaýarlar diýip yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde 23 fevralda habarçymyza gurrun berdi.